Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi ýene-de şol düýün, ýagny 9-njy iýulda Türkmenistanyny watan satan programasynyň beren habarlary bilen başlamakçy. Şol habarda görkezilşi ýaly edil tatlanym 2 sagada goly wagt. Gurbanuly Berdimuhammedow öz hökümet agzalarynyň içine aly lerzana getirdi. Käbirini wezipesinden pızdy käbirini wezipe berledi. Ýene-de ministrlikleri ýatyrdy, oň ornuna agentlikleri döretdi. Şol çekarda oýuny diýe-de ortlar şol bir zatlary eýle-beýle süýşürip, ýöne netijede boş takyrdydan başga hiç zat ýok. Bir göze iýlen zatlaryň ilkinjisi ol miskin sokor ogluny inni kontrolluk palatasyna aýryp Merkezi Banka gödegçedip koydu, baş gödegçedi. Demek inni öňem 7-8 wezipany eýelläp iş bilen başarmansaň näýden bir de maňa şu puluny aýmasaň galan zat sanap bilemek diýen ýa. Indi şol Merkezi Banka tynkesin tykipdir, şo taýda şoňa gelýän pullary çykdyjylary gödegçilik etmeli. Ol bir näme aňlady ikinciden bu mesele vatandaşlar ýurdun içinde ya bankda valyutaň ýoklugyny anladym. Biz ozal aýdypdyk, ýokluk barada, ýurda pul gelenak, halkara guramalar ya döwletler maýa ýatyranaklar Türkmenistana indi bilip otyrlar, olary da durnukly döwlet ya hökümet gerek. Hem durnukly hem açyk arasa işleýän döwlet bolmasa Ýewropa döwletleri ansadan ya biznesmenler maýa ýatyrmaýar, bular ýaly howply döwletleri. Şoň üçin ol ogluny uratyp ol Araplardan $100 milyon alanyna da mança bolup geldi. Ozal milliard berilýän adamlaryň oňa 100 milyon köp bolmaça melle Türkmenistan üçin. Ýene-de şol habarlardan valyutaň ýoklugyny anladýan bir signal olam gönaýda otyrdy. Döwletiň ömesine, gaznasyna gelýän valyuta kemelli, azally, şonu öňkü derejä ýetirmeseňiz ýene ýarym bilen hemmeňiz işden boşadyryn diýen ýaly haýbat atdy-da. Şol minister diýenim ol ýanky şo taýda görkezilenine som bolup duran ol ýanky men ýalňyşmasam Grazdan aviasiýasynyň ministri bolmaly, ýol başçysy. Hem demir ýol hem gullugynyň başlygy. Garaşy ýolagşy bilen baglaşykly ministrlikler hem vedomstwalar ondan şol valyuta bilen meşgullanýan pudoklaryň ýol başçylary. Olar nerden valyuta gelsin eger Türkmenistanyň içine daşyna samolyot uçmasa, otlar gatnap durmasa, welaýetler arasynda gatnaşyk kesilen bolsa. Bu näme üçin Krasnovodsk'ın gaýtadan işleýän zawody önüminiň emesini peseltmesin satygyny. Eger ýurdun içinde avtomobil ara gatnaşyk ýok, adamlaryň arasyna welaýetden bu welaýete geçmeli. Daşary ýurtlar gelip gatnap bilen serhetler ýapyp dur. Soň nerden almalylar valyutany? Ýöne şoň düýünki çykyşyny aýdyp dur, Ezop dili bilen ammalsa, Gurbanulyň özi boyun aldy. Ýanky döwletiň gaznasyna ýeke köpük valyuta ýok başlanýar. Indi şol ogluny aýdylşy ýalyny alyp, şol Merkezi Banky göz astyna gözegçilikde, tabirlikde saklamaly. Gurbanulyň oglu boldy da sebäp beýle adamlara ynanyna Merkezi Banky pikredýändir da ol şo taýdan ogulluga edilýär ýa başy berilmese adamlary Merkezi Bank pul goýberýär. Ya halkara operasiýalardan bihabar galýarlar ýa başa bir zatlar bolup geçýär sahnanyň arasynda. Şonu bilmek üçin şol ogulny oturdan bolmalylar. Ýene-de bir iň esasy meni howatyrlandyran zat watandaşlar. Gurbanuly öz dili bilen aýtdy-da. Biz diýdi, şu ýyl diýdi watanyň harmanyna 1.400.000 tonna diýdi. Däne getirdik diýdi. Däne ýygnadyk ýani däne alyndy.
buğday danesi. Buğday hasıly. Egerde şol 1.400.000 dogry bolsa tonnasy, ol birinciden ol 2.800.000 halk üçin hiç de adam däl watandaşlar. Onu ýene getirip şo durşuna zawatlara getirip ügäp un edip çykaranda da adam maşyna bir ýylyna şo ýa 8 halta aradan köp çykjak gäl haltadan. Orada halkın öýüdi Niderländiň ýagdaýyn. Ol öýdüli bilen aýtdy. Biz diýdi o galladan diýdi gerek bolsa diýen ýaly edip hawa. Daşary ýurtlara da satar imporda diýdi. Bilemän aňlady. Ol eýýam öňünden boyun alyp otdy. Hökman şertde şol gallaň bir bölegini ol daşary ýurda uğradaymaly ýanky uwarsany. Hep o uğratmasa soň ertesi gün 10 gününiň näme boljagyny özi bilýär. Diýmek ol eýýam şu zatlary boyun bolupdyr, tabyn bolupdyr. Şol halkymyzyň diýişdirmek edip ýygnan gallasynyň bilemek ýarsynymy, üstün birinimi, ýa halka diňe üstün biri galjakmy? Buğday ýok. Diýmek öňümizde garagyş ýene de şol geçen ýyl ýaly açlyk halkymyza garaşýar diýip aýtdy şol. Gaýtadan alyndy şonu diňlen. Elbette aňsatda Gurban Gulyň çykyşyny 2 sagatlap oturup dinlemek ýöne. Şo gelecekde nähil wakalar bolup biljek, nämelere garaşmaly diýen soragy şu ýerde bir topor jogap bardy. Men şonu aýtmakçy boldum. Ine bir ýurduň içindäki bolan ýagdaýdan habar ýene de ýurduň içinde şol şäherjegde ýüz beren ýa-ni partlaýşlar arly bolan tragediýanyň üstüni gömjek bolýar hökümet. Dürli ýol bilen. Bir de habar berdiler, aýtdylar şol Gagarin mikroraýonynyň 43-nji jaý partlady diýip habar geldi. Video roligim şol gysgaçygan bolsa şo partlamaň edil şol momentyny görkezdi. Näme bolup duran. Hökümet şu zatlar görkezmedi, şu barada beýanat etmedi, şu barada halas etiş işlerini geçirmedi. Wepat bolaryň sanyny takyklamady, ýaralary nirde ýerleşdirildi aýdylmady. Öýse de uzardy galalary näme hödür edilen barada kelamagy söz ýok. Ýöne şu taýda ölüm bitim şol aýdylşy bar. Onu Azatlyk radiosymy beýleki ýerlerden ýetirilen bize gelen video süjet hemmece şonu tassyk edýär. Ýok, hökümet ýerde şo ýalan ýan bolsa onu şo ýeri garaşdy jurnalistlara diýmän, Türkmenistanyň uzatlary ýok, hiç bolmany öýüdi gönüden şo adamlara ursat bersin. İnterneti açdym. Ol geçen ýyl aprel-may aýyny turan harasatda ýa sil sugyny tupanny adamlarda mümkinçilik bardy. Hemme ýerden uğratdylar bize video rolikler. Emma bugün interneti ýapyp goýdylar. Eger bolmadyk bolsa şo tragediýa, onu näme interneti ýapýar hökümet? Ne sonra? Şonuň üçin inne ol hökümet elle baryn edip bir ýerde bir adam bar bolsa bir siýasatçy ýok olardy. Hukuk goraýjym ýok olardy. Döwletiň goragyna durmaly mahkeme de ýok olardy. Ondan şol onna munna bir 5 aý üçin ylgap beren ýaşaýan ýigitleri tutup, hakyny tutup ine denşeýdi. Ölüm ýok, näme ýitgi ýok. Yalan informasiýa berýäňiz diýip şolary şolaň üstü bilen bir zatlar diýip halkyň ünsüni başga ýere sowjak bolýarlardy. Ýöne biz bilip oturýardy nämeň barlygyny ýa ýoklugyny. Ondan ol taýda diýen bir süjet uğratdyra gördüm ol ýaşygyt agzyny doldurup haýbat atypdyr. Aktivistler diýipmi, beýlekiler diýipmi, siz yalan informasiýa berýäňiz, aý näme derin sizini plan ederin. Etjek wagtyň, geljek wagtyň aýt, belki Amerika gitmän, Ýewropa gelersiň ýigit. Sen garşylajak adamlar bar. Ýöne beýdip bol ekranyň aňyrtyny sykoý haýbat atma. Kimem bolsaň. Şonu aýdýyn. Beýleki ondan inne şol uklap ýatan ýaçaýkalar bar hökümetiň.
Başta ol gowrak özüm görkezjek bolup, ynama girjek bolup, her zatlar diýe etýe ýygynyny gyşyrak sorag berýärler. O barada näme pikiriňiz bar, o näme üçin beýdiýe, ol meni öýkeletdi ýa men bilen gerleşen siz näme etdiňiz? Wana o taýda bir maňa ýazypdyr, sen beýle emme gürleýän bol ýaşuly, şo döwür özüň wepat edäýmeli keniňde diýip diýýärler şyn bolsa. Näme etdiň sen şo taýda? Okan ölümüňem ýok, o nämäňem ýok diýip. Wahey. Janany sen şu sorag ilkinji kakyň bilen ejeňi ber. Şolar özüni asyp öldürmeleken niýasyň döwründe şoňa sesin çykarman agdyny ýumyp oturarlar üçin. Ol bir. Ikinciden men näme eden bolsam, ýaltanmasam bar gitdi gyzlar bolan hakyndan sonra. Üçüncüden wagty gelende gerek bolsa men özüm aýtyp beren, bir çetini aýtyp berdim. Näme eden işdim? Gerek bolsa galandım. Eger şolaň üstünden böküp benim bir zat tapjak bolsam, olýam sen öz problemaň. Onsoňa men gözümiň öňünde ol gaty kagazyň gizeleme, men okudum, diploma aldım, näme etdim? Ene sizin çykyşlaryňyz ene şol biýsowatlar üçin niýetlenen diýip. Hawa. Meniň çykyşym şol sowatsyz galan halkymyz üçin niýetlenen. Sen ýa gaty kagaz ol pul okap alan adamlar üçin niýetlenen bagyşla. Şonu dogry aýtdyň. Şol 9 klasly bolsun, 8 klasly bolsun, bilimi şol öz öwrenine okabilmedik çağalaryna şuny ýetişip emmesi eje haky bol. Men şolaň arkasyn, şolaň gorugyny, şolar bilen bile gelecekde de döwleti şolar bilen gorar. Elbetde bar. İçinde hakyky ilmlisam bar, diplomlusam bar, halkyna hyzmat etjegem bar, kömek etjegem bar, golky berjegem bar. Men onuň ortadan aýramak. Ýöne senki ýaly men ine daşary ýurda çykdym, bilimmi köpertdim, näme etdim, diplom aldım. Sen ol alan diplomyňdan döwlete, halka, millete peýda bolmandan soň Allah şol diplom mara gowy ýerine dykdy. Eşitdiň meni menden sana dogry habar. Ol nämäden öwünen bolýan men öz döwründe 2-3 diplomlalarym gördüm. Kollegasinden tesgenip beren, emma garyp halkyň öňünde ine men diplomum bar, men planiýer gotardym, pismidan etdim. Edipsiňiz, han netijesi, näme üçin onda halk iksan diktatoryň ýa diktaturanyň asyna galy. Eger siz diplomly, ilimli, bilimli, şurýaly adamlar bolýan bolsaň, çykyş ediň-de öz adyňyz bilen. Ne gyzalyk berýän size. Siz maňa näme gyzalyk berýän? Men näme diýerek edip berermi? Siz gyzalyk berýän. Men näme üstünden geçenimi siz gördüňizmi? Ýaşaýat boldum men okadym, okan kitaplarym ýa-ni oturup maňa näme peltel çyra tutup berdiň sen beýle ýer ýarsen, ilimiň bilimiň ýok diýip. Näme bilen ölçeýän sen men ilimimi ýa bilimimi? Ene şular ýaly adamlar ugry diýýärler watandaşlar. Başga da o taýdan çümüklek görýärler, bärden gizelek görýärler hawa. Ene bir zatlar diýdirjek, gara şol adamlaryň ýa ünsüň sowjak edip oturan işinden, ýa beýleki adamlara bir zat diýdirjek. Soň montaj edip sen garşyňa goýjaklar. Ol oýlar gidinde başga birilen oýnan gayrat edin. Galym zady men ozalam aýtdym, 700 gerek. Ýurda barýar, arhivleri açýar. Lüstrasiýany geçirýär. Ine şo taýda hemmejik zat aýan bar. Kimiň näme edenini, kimiň näme iş bilen meşgul bolan, kim aras, kim hapa, kim munakar, onana kanun çözer hemmejik. Hemmemiň ykbalyny kanunyň elinde. Onun üçin bärden biriň prokuror, beýlekiň sudya, üçüncüň elme ýene-de adwokat bolmak gerek. Hemmejik zady kanuny döwletde kanunyň üstü bilen wagty gelende görersiňiz hem eşitersiňiz hem belersiňiz. Mene size dogry dürüst jogap hemmäňize. Mundan beýlegim haýyş edýän watandaşlar, iş gaty kän şul. Soňky 2 aýyň dowamynda giýje günni hiç zady ýetişip bolanak öz işlemidi yeterlik maslahat üstüne maslahat adamlar bilen duşuşyp konferensiýalar ýene bir zat öýüň işini de ellegen dogrusyny aýtsa. Onun üçin indi maňa ýüz tutjak bolsaňyz, ozal görülüşip beren adamlarymyz bolmasa gaýrat ediň.
Men wagtym biderek almadylygy üçin WhatsApp'a meşläpdi ýanky näme bir Telegram ikisinde de men bar. Video roly uğradym özüňizden men oturup siz bilen gürleşim ýa. Oturunda maňa ýüzleriň aýdyn halmyrada şular ýaly problemam bar ýa şular ýaly meselem bar ýa şular ýaly soragym bar. Men plany ýa plany ine plan şäheriň plan welaýatyň adamsy. Ine şondan soň siziň ýüzlenmäňizde menden jogap alarsyňyz. Ato biri ol ýeme diýä bolmaýmy çärjegde siz näme pikir edýäňiz, näme üçin onu eýdiýäňiz, muny beýdiýäňiz, ana maňa biri ol diýdi, ana biri ýazypdyr maňa. Ene men şo taýda ýaşap gaýtdym Halmyrada, men bilşime göre bir çagy diýip aýtdylar diýär. Ýene biri aýtdy, ýok diýär, o taýda jem iki çagy ýok bolupdyr, 38 däli. Amaňa gelen maglumat her kwartirada şo taýda kwartiralarda onun mesden adam ýaşaýar. Hasaplap görmürsiň bir podýede näçe kwartira bar, näçe partlap, gaz partlaryndan soň balkalar etajlaryň arasyna balkalar ýykylandan soň näme galy pliteler adamlaryň üstüne açanan. Özüňiz bir şu zatlar katastrofadan baş çykarýan bolsaňyz, bilermen bolsaňyz onu düşünip bilersiňiz. Ýok, öňüňe gep görün gıybat ben meşgul boljak bolsaň onda başga öz wagtyňyzda malmaň, meniň wagtym almaň, gaýrat edin. Maňa ýüzlenjek jogap aljak bolsaňyz, video rolik uğradym, 1 minutluk, 5 minutluk şo taýda aýdyň, ýazyň, men size jogap bereň. Ýoksa bir aýdym men geçen ýyl siz bilen habarlaşypdym diýär. Wagtjan ogun men geçen ýyl siz men bilen habarlaşandan bäri ol geçen ýyldan bäri müňlerçe jan gelle maňa men haýdy biriň adyňy ýa diýen adyňy kellemde saklaýyn. Ýöne şonu da ýatladym ol adam. Men adyny aýtmaýyn, nerdedigini aýtmaýyn. Men ne şonu diýe kömek soradym diýe, şo işim boýunça diýe kemina ýüz tutdum. Ola maňa başga bir maslahat berdi. Soň ilçihana bardym, ilçihana eýdidi, beýdidi. Ay garad men watana dolanyp bilmedim diýe. Onu diýdim, çykyş etdi, aýt. Şu watana dolanyp bilmedin, kim günäkar o taýda? Näme üçin uğratmadylar seni? Ýaraşyzam bolsaň näme? Ay diýe men aýtsam diýe, soň diýe maňa diýe agram salarlar diýe. Da proses şekerli ýagdaýym kynlaşar diýe. Şundan beter sana näme gerek diýdim. Onu gaýrat etdi, ýaşaýar oturan ýerinde, daşary döwletde jaýlanarsyň beýlekle bilenden hatarda diýip aýtdy. Yarın saat wagtym gitdi. Ozalam düşündirip aýdyldy. Eger siz ilçihana arda bilen ýüz tutan bolsaňyz, ýerine ýetirmeýän bolsa, onu şu ardaňyzyň kopýasyny alyndy, eliňize alyndy, çykyş edindi. Ine arda, ýöne maňa kömek edilmedi. Näme üçin şu soragyny men size ine internetiň üstünden berýän diýip bilersiňiz. Näme üçin şonu ediňiz? Onu kim etmeli onu? Hema bular keselini bejerçi, biriniň hasabyny, hem ýurda ütjek biriniň hasabyny. Ýöne şol bir wagtyň özünde de hökümete gowy görünjek. Biz bilen hiç ýyl gatnaşyk ýok, salamlaşmandyr. Bizden erwede adam ýok, ýurda barsa da diýäjegem şol. Ondan biz näme garadogly bolýasa ikarada. Şonuň üçin aýdym. Kimde kim maňa jan etjek bolsa, video rolik bilen jan edin, uğradyň, onuň men size jogap beren. Bolýar. Ine gep ştaýda tamam. Inni esasy meselen biri şu onyglan edildi. Gurucu meclisiň adyndan ine Meheme guraması Türkmenistan'a yatırılıyor. Sebep ol gurama döwletiň howpsuzlygyny goramaly. Ol döwletiň howpsuzlygyny gorana, halkymyzyň howpsuzlygyny gorana, 30 ýylyň dowamyna ine döwletimiziň baýlygy artyň harmanyna dönýär. Şu zatlara kontrol etme, şu zatlar üçin adamlary jenaýata çekmek ýa öňüne almak, gönüden meheme diýilen öňkü KGB-ň borjy. Döwletiň sütünlerini awat saklamak. Döwletem ýok, sütünem ýok, hiç adam ýok. Bulara mädin biz KGB-de meheme. Sizin hiç da şuunun şeyler. Ine menem aýdýan size. Vatandaşlar sakanyň soňuna seredin diýerdi. Inni olar oýundan çykdy. Nähili bulara näme garaşýar, näme bolar? Näsip bolsa ertire çyksak, diň jalşygyny saparagy bilen bu arada siz bilen bir giňişleýin söhbetleşetmekçe sizin öňüňizde. Ine şonun men size gysga çaýdyn. Bolýan o watandaşlar şu ullukça sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Näsip bolsa ertire duşar, sag oturun.